Pakistan'ın Günbatar şehri Kvettada dükanlar yapıldı. Bu hareket dini toporların 11. iyunda inçime Sünni musulman işgärlerin näwirli hüjümçylar tarapyndan öldürilmegine protest hökmündeden çağırışynyň netijesinde amalaşdyryldy. Al-Sunnat wal Jamaat atly Sünni dini topor dükanlaryň yapylmagyny gurady. Käbir dükan eýeleri söwdasyny ýatyrmagy mejbur edilendiklerini aýtdylar. Ortada gündogor Ukrainadan bozgunlaryň barmagy Rostov regionunda mali kynçylyk döretdi. Rostowyň häkimetleri Ukrainanyň hökümet güýçleriniň ortada taraptar separatistlere garşy söwüşýän regionundan gaçýan bozgunlary üpçün etmek üçin Moskwadan aýda 10 million dollar soraýarlar. Ukrainanyň gündogorundan bosup çykan adamlaryň sany boýunça maglumatlar gapma garşylykly. Ortaýatyň resmiýetleri bir näçe müň adam diýen bolsalar Ukrainanyň häkimetleri muny ret edýärler. Pakistan'da çağı däkmedi hökümeti we hökümeti degişli bolmadyk guramalary çağı däkmedine garşy halkara gününi bellemek üçin programmalary işläp düzmäge iterge berdi. Pakistan'da garyplyk we agyr sosial şertler 10 million çemeti çağany işlemäge mejbur edýär. Kazakstanda Baykonur şäheriniň ýaşaýjylary regionyň paýtagty Gyzylorda baryp hökümetden öz hak hukuklarynyň berja edilmegini talap etdiler. Protestçileriň köpüsi Orta tarapyndan dolandyrylýan raketalary uçurýan Baykonur kosmodromunda işleýärler. Olar özleriniň ne Ortaýat ne de Kazakistan tarapyndan sosial gorag bilen üpçün edilýänligini aýdýarlar. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.